أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز. Tahqiq men öz rasullarym iberdim mucizeler bilen we roşan deliller bilen we şolar bilen kitap nazil etdim we mizan nazil etdim ta adamlar adalet bilen we insaf bilen iş görsinler diýip. We men nazil etdim demirni ki şonda nihayetde gaty jeng etmek bardyr we adamlar üçin menfaatler bardyr. Ta Allah tebarek ve taala bilsinip özüne we rasullaryna gaýybana kim ýarylyk we nusrat berýär diýip. Tahqiq Allah tebarek ve taala kudretli ve kuvvetli ve musallat zatdır. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا وَإِبْرَاهِيمَ وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِمَا النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ فَمِنْهُمْ مُهْتَدٍ وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ. وتحقيق biz Hazreti Nuh'ni ve Hazreti İbrahim'ni Resul etip iverdik. O şol ikisinin awlatlaryna peýgamberligi karar berdik. Ve kitab-ı asmanilary şolarda karar berdik. Pes şolaryň bäzileri hidayet tapyp dogry ýola düşdiler. O şolaryň köpüsi fasyk boldular. ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون. Ondan soň şolaryň ýyzlarynyň başga peýgamberlerimizi iýerdik we olaryň soňundan iýerdik Meryemiň ogly Hazreti İsa'ny we şoňa Injil diýen kitapny berdik. We şol İsa'ga tabi bolanlaryň galbynda şafakat we mehribanlykny karar berdik. Hazreti İsa'ga tabi bolan Nasraniler ruhbaniyetni özlerinden çykaryp tapdylar. Ruhbaniyet diýdigi terki dünýä bolmakdyr. Şonu Hazreti İsa'nın gowmlarynyň özleri çykarypdyr. Olarga biz farz etmedik. Meger özleri Hudaýyň rezasyny talap edip terki dünýä bolmagy tapdylar. Pes olar ruhbaniyetiň hakyny şaýysta formunda raayet etmediler. Pes Hazreti İsa'nın tabi'lerinden Hazreti Resul-i Ekrem'e iman getirenlerin sogabyny berdik. O şolaryň köpüsi iman getirmäni fasyk boldular. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. Ey iman getirip mümin bolan adamlar! Hudadan gorkun we şoň peýgamberine iman getirin. Ta size özüniň rahmetinden iki sähem bersin. Ve sizin üçün nur karar bersin, keşon wasileti bilen garankyda ýörärsiňiz. Ve sizi mağfiret eder. Ve Allah tebarek ve taala gafurdur, mağfiret eder ve rahimdir, bendelerine rahmeder. لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Ta iman getirmedik ehli kitaplar bilsinler diýip keşolar Hudaýyň fazl rahmetinden hiç zady qadir däldirler. O fazl rahmet Hudaýyň ihtiýaryndadyr. Huda şonu öz halan adamsyna berer we Allah tebarek ve